Beýik türkmen şahyrynyň doglan günden 300 ýyllygyna başlanyp Tbilisi şäherine ýerleşýän Sukhuymy Döwlet Uniwersitetine Magtymguly Pragynyň oku otagynyň açylyş dawarasy münasibetli bu ýokary okul mekdebiniň ýakyndan ýardam bermegine Türkmenistanyň Gruziýadaky ilişhanasy tarapyndan oku otagy bilen tanışdyryş guruldy. Akıllar Magtymguly Pragynyň insan perwerlige, päkligi we agzybeligi çagyrýan eserleriniň bütün adamlardan bakasyna ýetip bolmajak baýlyk bolup durýanygy belenildi. Şeýlede Magtymguly Pragynyň gruzin diline terjime edilen goşgylar ýygynynyň tanışdyryş dawarasy geçirildi. Çykyşlarda hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdaramyzyň ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirilýän Türkmenistanyň daşary siýasatynyň we diplomasiýasynyň strategik ýetaýdan esasy ugranyň häzirki döwrüň möhüm meseleleriniň çözülmegine işden gatnaşmakdan ähli parahatçylygy we durnukylygy berkitmek ugruna oňyn halkary gepleşikleri alyp barmagy hemme tarapdan ýardam bermekden sewitemde dünýä derejesinde oňyn hyzmatdaşlygy ösdürmekden awarat bolup durýanyny anlataldy. Bir ýerde ýerine ýetirilen aýdymdyr saatlar dost onuň mukamy bolup ýanlanyp, ýakynly täsirler galardy. Men Zurab Xonanydze, Sukhuymy Döwlet Uniwersitetiniň rektory. Elkelen Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagy hem-de Türkmenistanyň şuňa hormatlanýan prezidentini we ýakly Türkmen halkyny garaşsyzlyk bayramçylygy bilen tüýsürekden gutlaýan. Şeýlede Türkmen halkynyň beýik ogly we akyllar şahyry Magtymguly Pragynyň gruzin diline şygyrlar diwanynyň çykarmagy münasibetli geçirilen tanışdyryş dawarasynyň ýokary derejede gurulany üçin köp sag bolsun edýän. Gruzin we Türkmen halklary asarlaryň dowamyna dostlukly gatnaşyk taklaýarlar. Biziň dostlukly dogunly gatnaşyklarymyz gün-günden berkeýär. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagyň Gruziýanyň Ilimler Akademiýasynyň agzasy bolmagam bizi gonurýar. Gruzin türkmen dostlugynyň geljekde de ýaş nesillerimizden gatnaşmagyna dowam etjekdigini ananýan. Magtymguly Pragynyň şygyrlar diwany gruzin diline okamaga dördilen mümkinçilikler üçin Türkmenistanyň şuňa hormatlanýan prezidentine hem-de Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagy hoşallygymyzy bildirmek bilen berk can saglygyny, ýurt berkbetli alyp barýan işlerine üstünlikleri arzu edýän. Şeýlede Gruziýanyň we Türkmenistanyň halklarynyň arasynda dostlukly gatnaşyklary berkitmekde edýän taýsy tagallar üçin köp sag bolsun edýär. Sag bolun.